Tutuş dünýäň bir köçede jemlenen ýeri. Tutuş dünya bir köçede jemlenen yeri. Ha, Gaýsy köçe? Mir köçü. Mir köçe goke. Amir Koçu var mı ne? Oo, Bir Mir. rayon var. Mir köçede bar annalyp Mir köçü. Mir köçe de var. Ha, perspektif. Men gowurýan kofem Jakobs. Sizinkine maýdaýynmy? Teacups. Wycups diýmeli bar. Çem gelen zady dıkyp dogurulýan zat näme? Bah. Halta, ýaşyk, kelle. Gelen Instagramda sahranyonu diýdim. Olan bol bilýär. Näme? Jogap. Çem gelen zady dıkyp dogurulýan zat çemodan. Типа чем угодно, а чемодан. Hazır şondan mı qarayda oradan kök sözi? Çemodan. Ay yok mena. Virgül atdı.